Endi 18'e yetendir yaşın oğlum oňaçagy gözüňde bolsun. Möjegiň çeni däl senin ýsalşyň oğlum oňaçagy gözüňde bolsun. Gözläler inerim bir gün taparsın, goý meniň hoş sözüm göwüniň aparsın. Aýalyň duşmasa basym çökersin, oğlum oňaçagy gözüňde bolsun. Aşdan böyle bolsaň ýene aş bolar, etjesi şerraýy gyzy kaş bolar. Ýagşy ýigdiň ýary göwünde bolar, oglum oňaçagy gözüňde bolsun. Şemal ýaly çar tarapdan öwsmesin, aýbymyz kän ýüzümize basmasyn, goňşy bile gatnaşygy kesmesin, oglum oňaçagy gözüňde bolsun. Ispirtli zatlardan içýän bolmasyn, köplükde kellesi göçýän bolmasyn, taşy altyn sary içýän bolmasyn, oglum oňaçagy gözüňde bolsun. Yekedäsiň ýakynyň var, daşyň var, aýlanmana ýol öteniň goşgyň var, aýdyp bersem 4 çemedan goşgym var, oglum oňaçagy gözüňde bolsun. Aýdyany ýylyň külü bolmasyn, gyzyl köz ýaly dili bolmasyn, göwüni bizinkiden uly bolmasyn, oglum oňaçagy gözüňde bolsun. 50 ýaşda käzat bize aýandyr, ol seniň namysyň uýat haýandyr, her adamy adam etjek aýaldyr, oglum oňaçagy gözüňde bolsun. Adam fakir öter yüzünün götükden, ötmek kıyındır ağırıwından çatykdan, çakılık gelmesin suutdan gatykdan, oglum oňaçagy gözüňde bolsun. Ýyle meňzesi bolsaň ýüzüň utanmaz, ata babaň eýer alman, atalmaz, ýetjeň jyma sultan kahyň italmaz, oglum oňaçagy gözüňde bolsun.